Aşgabatda anna güni ýagan güýçli ýagşyň netijesinde paýtagtyň ençeme köçesine zeper ýetip şäheriň merkezi köçelerinde jaýryklar we oýuklar emele geldi. Munuň bilen bir wagtda garaşsyz neşir ýurduň günortasynda dowam edýän çabaly ýagyşlaryň Mary welaýatynyň oba-şäherlerine sil gelmek howpuny awandyrýandygyny aýdýar. Aşgabatda lomay haritlaryň satylýan bazaryna gideninde ýoluň uğrunda ýagyş suwlarynyň uly gowrumynyň üýşüp suwuň ýerasty tunellери gidendigini görüp bolýar. Ýani odalarda we goşmaça köçelerde asfaltyň oýlandygy görünýär. Bu käbir simleriň petiklenmegine hem howp awandyrýar. Bu ýerde elektrik geçirji, kabel, telefon, telewiziýa, internet liniýalary ýerleşýär diýip adatlyň Aşgabatda habarçylarynyň biri 22 aprelde gürrüň berdi. Ol şeýle ýagdaýlara paýtagtyň Oğuzhan 10 ýyl awadançylyk köçelerinde we Atatürk köçesi bilen Arçavil şaýyolunyň çatyrygynda Lomay bazaryň töweregindäki köçelerde sinlasa bolýandygyny hem sözüniň üstüne goşdy. Jaýrylan köçelerde soň ýerasty geçirilen simleriň ýerleşýän ýerine geçendigini hem görse bolýar. Bu ýerdäki ýany odalarda elektrik we aratnaşkaly simler ýerasty geçirilendirip, mundan başga paýtagtyň 1-nji, 2-nji we 6-njy mikroraýonlarynyň ýerdeminleri suwdan doldy. Ýöne bu diňe ýagşyň suwlary bilen bagly däl, eýse ýerasty suwlaryň ýokary galmagy netijesinde boldy diýip habarçy bellidi. Aşgabatda any uny ýagan ýagşdan soň paýtagtyň Parahat 7 etrapçasyna kommunal hojalyk gullugynyň işgärleriniň we ýörite tehnikanyň eltilendigine Adatlyk radiosynyň paýtagtdaky beýleki bir habarçysy habar beripdi. Häkimetler sebitdäki ýygnanan suwlary aýryp, böwetleri dikip mümkin suw joşmasynyň öňüni almaga synanýarlar. Etrapça polisiýanyň işgärleri gödäwçilik edýär diýip habarçy 19 aprelde gürrüň beripdi. Güýçli ýagan ýagşyň ahal welaýatynyň kaq etrawyna hem täsir ýetirendigi, öwri meýdana çykan käbir çopanlaryň mal garasy bilen bilelikde ýitendigi barada habar berilýär. Gäwirsi etrawy bilen äne etrawynyň çäklerinde demir ýoluň iki tarapynda hem uly jaýryklar emele gelipdir. Gum gerişlerindäki peyzaj düýünden üýtgäpdir. Galla meýdanlaryna zeper ýetmese-de, gowy çekilen ýerlere zeper ýetdi diýip Adatlyň beýleki bir habarçysy 22 aprelde gürrüň berdi. Bu aralykda Türkmenistanyň günortasynda dowam edýän çabaly ýagyşlaryň Mary welaýatynyň oba-şäherlerine sil gelmek wehimini salýandygy aýdylýar. Adatdan daşary ýagdaýlar gullugynyň işgärleri sebitdäki suw howdanlarynyň dolup daşmak ähtimallygyny duýdurýarlar. Kronika Türkmenistan neşiriniň 22 aprelde çap eden habaryna görä, hususan Mary welaýatyndaky Orta Hindoş we Aşaky Hindoş suw howdanlarynyň erňeklerini berkitmek, bent gurmak işleri giýje gündüz alınıp barylýar. Iki suw howdany hem Mary şäheriniň derejesinden 1,5 metr çemeti belentlikde ýerleşýär. Garaşsyz neşir iň uly howp hataryň Saryýada suw howdanyna awanýandygyny, bu suw howdanynyň suwunyň möçberiniň 260 million kub metre barabardygyny we häzir onuň dolup daşmagyň bäri ýanynda durandygyny aýdýar. Aýdylmagyna görä Tagtawada etrawynyň Saryýada we Umanbawy owullarynyň ýaşaýjylaryna wagtlaýyn beýik ýerlere, baýır depeleriň üstüne göçmek maslahat berildi. Maşallaryň köpüsi baýır depeleriň üstünde türkmen öýüne çadyr ýa-da wagtlaýyn çatma dikindi. Suw bendi böwsen ýagdaýynda ýol öten Murgap etraplaryna we Mary şäherine suw astynda galmak howpy awanýar. Adatlyk radiosynyň ýokarda gürrüň edilen ýagdaýlary Türkmenistandaky öz habarçylaryna tasdiklatmak ýa-da inkar etdirmek häzirlikçe başartmady. Mundan öň ýagny 13 aprelde Aşgabatda güýçli sil gelipdir. Şonu Adatlyk radiosynyň ýurdu içindäki habarçylary paýtagtda dowamly ýagan ýagşylaryň netijesinde dören sil suwlarynyň köçeleri basandygyna, jaýlara we ýer zeminlere ziýan ýetirendigine habar berdi. Ondan ozal martyň 2-nji 10-lygynda Balkan welaýatynyň Bereket we Serdar şäherlerine gelen sil regionda ençeme owalara ziýan ýetirdi. Martyň aýynda Mary welaýatynyň Tagtawada şäherine gelen silde ýüzlerçe ýaşaýyş jaýyna zeper ýetdi. Resmi medeniýet silin gelmegi, çabgaly ýagyşlar we onuň netijeleri barada hiç ýyly maglumat bermän gelýär.